Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarmanyň 2024-nji ýylyň 13-nji ýanwaryna sanynda Türkmenistan Brüssel şäherindäki ulug forumuna gatnaşar. Türkmenistanda polot turbalar öndüriljek bilelikdäki karhanalar gurular. Al Gore we James Bell Apple'ın direktorlar geňeşinden çykýar. Salah Liverpool'da galmakçy ýaly habarlar size ýetirýär. Mehriban tomoshaçylarymyz gelingini bolsa habarlarmy bilen has geňişleýin tanyşyp bolalım. Türkmenistan Brüssel şäherindäki ulug forumuna gatnaşar. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyp şu ýylyň 29-30-njy ýanwaryna Belgiya padşahlygynyň Brüssel şäherine geçiriljek Ýewropa bilen Merkez Aziýanyň arasynda durnukly ulagara baglanşygy boýunça global Gateway maýa goýum forumuna Türkmen wekilleriniň gatnaşmagyna taýýarlyk görülüşi barada hasabat berdi. Çäreňiň çäklerine Ýewropanyň bir näçe kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk puwtalandyrmagy we ulug ulgamyny bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmäge gönükdirilen gepleşikleri, işewerlik duşuklaryny geçirmek gözeňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz hasabat ediňläp ýurdumyzyň ulug ulgamyny ösürmek üçin ähli zerur şertleriň döredilýändigini, bu gurda halkara guramalar bilen degişli işleriň geçirilýändigini belledi. Şunyň bilen baglykda döwlet başdanymyz Brüssel şäherine geçiriljek Ýewropa bilen Merkez Aziýanyň arasynda durnukly ulagara baglanşy boýunça maýa goýum forumuna ýurdumyzyň wekilleriniň gatnaşmagyny öpçün etmegiň zerurdygyny aýdyp, forumuň çäklerine Türkmenistanyň ulug toplumynyň maýa goýum mümkinçilikleri atly plenar ýygnagy ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegi tapşyrdy. Türkmenistanda polot turbalar öndüriljek bilelikdäki karhanalar gurular. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Anna Mammedow ýurdumyzyň guruluşyk senat toplumyny mundan beýlekde kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirýän işleri barada hasabat berdi. Bellenşýäli döwlet başdanymyzyň tawşyryklaryna laýyklykda daşar ýurtlardan getirilýän haritlarynyň ornuny tutýan we eksport uğurly önümleriň öndürilişini artdyrmak boýunça iýbiderli işler alınıp barylýar. Bu işlerde ýurdumyzyň telekeçilik düzümleriniň wekilleri hem işçiň çekilýär. Şonuň bilen baglykda öňde barjy tehnologiýalardyr enjamlar bilen üpçün edilen, içerki we daşarky bazarlarda uly öslegilerleýän önümleri, hususan dürli ölçegdäki polot turbalary öndürjek täze döwrewap bilelikdäki karhanalar döretmek boýunça işçiň geçirilýändigi barada aýdyldy hemde degişli teklip beýan edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat ediňläp daşar ýurtlardan getirilýän haritlary özümizde öndürmäge möhüm ähmiýet berilýändigini belledi. Şunyň bilen baglykda döwlet başdanmy döwlet we hususy tarapyň gatnaşmagyna öňçülük karhanasyny döretmek baradaky beýan edilen teklibi makullap bu wagtda vice-premieri bir näçe tawşyryklar berdi. Al Gore ve James Bell Apple'ın direktorlar geňeşinden çykýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Albert Gore we Boeing kompaniýasynyň owalky maliýe müdiri James Bell dünýä belli Apple kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň düzümünden çykýandyklaryny habar berdi. Bu barada Wall Street Journal neşri habar berýär. Gore 2003-nji ýyldan, Bell 2005-nji ýyldan beri iri kompaniýanyň direktorlar geňeşinden orun alýar. Bu iki dünýä belli şahsiýet 75 ýaşynyň dolmagy sebäpli fevral aýyndan kompaniýadan çykmagy gözeňde tutýar. Bu geňeşe Wanda Austin girer we ol 2018-2016-njy ýyllarda Aerospace Corp kompaniýasyna ýolbaşçylyk etdi. Albert Gore Apple kompaniýasyndan mali ferişdelerini aksiýalary bilen aldy we häzirki wagtda onda kompaniýanyň 470 000 gymmatly kagyzy bar we onuň bahasy $87 milyon. 2023-nji ýylda ol $377 000 gazanyp, onuň müňini nagyt pul görnüşde aldy. Salah Liverpool'da galmakçy. Angliýanyň Liverpool toparynyň Misirli hüjümçisi Muhammed Salahyň İngiliz topary täze şertnama baglanşakdygyny habar berdi. Sport neşirleriniň habaryna görä Misirli futbolçy bilen toparyň arasynda täze şertnama boýunça şertlerde ulalaşyklaryň gazanylandygy ma'lum edildi. Salah 2017-nji ýylda Roma toparyndan Liverpool toparyna geçdi. Ol bu mevsimde ähli ýarşlarda 27 duşlukda oýnap 17 gol geçirdi. 31 ýaşyndaky Misirli futbolçynyň bazar bahasy Transfermarkt portalynyň maglumatyna görä $65 milyon deňdir. Häzirki wagtda Liverpool topary Angliýanyň çempionatynda birinji oruna barýar. Şu günler Salah bolsa Misiriň milli ýygynaty bilen Afrika Milletler Kubogynyň ýarşyna gatnaşýar. Mehriban tomoshaçylarymyz, saylanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzdan Türkmen halkynyň milli lideri Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň işi bilen tanışdy.
Aşgabatda garaşly döwletler arkalaşygynyň zähmet boýunça geňeşiniň maslahaty geçirilýär. Bokurdaq şäherçefinde 1200 orunluk döwrewap mekdebin guruluşy başlanar. Türkmenistanyň türklere milli hukuk derejesi berilýär ýaly başga-da köp sanly habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki fanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.